Gepleyer Azatlyk Radiosu. Mar vilayetinde hususy eçlikdäki dermanhanalaryň adynyň iki sansynda raýatlar derman satyn almak üçin uzyn nowatlara durýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Mardaky habarçylarynyň biri habar berýär. Mar şäherindäki Awajan dermanhanasynda ýa-da onuň Gahanjaý we daky bölüminde nowaty duran adamlaryň sany gaty köp. Terminal işlemeýär diýilen soň ýzyna gaýdýan adamlary hasaba almanyňda bu ýerde nowaty duranlaryň sany 100den geçýär diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 1 awgustda gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä nowatlaryň sebäbi hususy eçlikdäki dermanhanalardaky dermanlaryň bahalarynyň döwlet eçiligindäki dermanhanalardakydan has ardan bolmagy bilen baglanyşykly. Beýleki hökümet dermanhanalarynda dermanlar bulardan da gymmat. Meselem 8-nji ýa-da 50-nji dermanhanalarda ampitsilin tabletkasynyň bir tübigi 10 manat, hususy eçlikdäki dermanhanalarda şol sanda Awajanda 7 manatdan satylýar. Adamlaryň güzöran aýlama gün-günden kynlaşýar. Şol sebäpli adamlar derman nirede 1-2 manat ardan satylýan bolsa, şol ýere üýşär diýip habarçy bellidi. Şeýle-de habarçy hususy dermanhanalarda adamlaryň uly nowatlarynyň döremegine öz öýlerinde derman satýan hojalyklaryň işine gadagynçylygyň girdilmeginiň hem belli bir derejede täsir ýetirendigini aýdýar. Öňler ähli dworlarda ýa-da owalarda diýen ýaly bir sany derman satýan hojalyk bardy. 2 aý çemesi odal öz öýünde derman satýanlaryň dermanlary elinden alınıp olaryň sowdasy gadagyn edildi. Olara uly möçberde pul jerimesini hem saldylar diýip habarçy gurrun berdi. Galy bersede habarçy soňky 3 aýa golay wagtyň dowamında dermanlaryň bahasynyň hem gymmatlandygyna ünsü çekip olaryň odalky hem häzirki bahalaryny deňeşdirdi. Ampitsilin tabletkasynyň bir tübigi öň hususy dermanhanalarda 5 manatda, häzir 7 manat boldy. Pikavit adly vitamin 40 manatda, häzir 70 manatda durýar diýip habarçy aýtdy. Soňky ýyllarda ykdysady kynçylyklardan ejir çeken Türkmenistanda dermanlaryň gyçylygy we gymmatlamagy ençeme gezek ýüze çykdy.